Her ýerde dawat tebliğ işi bolsa, üç zat bolar diýýär. Her ýerde dawat tebliğ işi bolsa, her bir ýurtda bolsa, üç zat bolar diýýär. Bir, musulmanlar musulmançylygynda gaýymlanar diýýär. Musulmanlar musulmançylygynda gaýymlanar. Musulmanlara kafiriň, ýahudyň, mesihiň ferhengi gelip nüfuz etmez diýýär. Üçünjiden, kafirlara musulmançylygyň gapysy açylar diýýär. Çünki şu wagt elhamdülillah açylygly, ne kadar musulman bolýar. Emma her bir ýerde şu dawat tebliğ işi bolmasa, şu tada musulman gün-gün zeýiflenip, ferhengi garpdan müteessir bolup, musulmançylygyň gapysy kafirler ýapylar diýýär. Şu bir zat ikimiz şol öz aramyzda gördük. Cemaat tebliğiň menheji ol 3 gün, 40 gün, 4 aý gider ýa farz ýa wajyp ýa bir zat däl. Dawat tebliğ geçen jelese geçdi. Biziň boýumyza bir gerekli zat. Hemmejigimiz wezipemiz şony öwrenmäne nirde öwrenmeli? Behterin cemaatçy cemaat musulman dogan. Gitmeklik gerek öwrenmeden çüri. Ta näme deýli? Kime tebliğ etjek sen? Sen öňçe gel öz aýalyňa düşündir. Aýal wede, men gidip geldim, la ilaha illallah Muhammed Resulullah mara, men düşünmän aýdypdyryn. Men habarymda ýokmuşdyk. Nänem de düşünmeýärmiş ony, kakam da düşünmeýärmiş ony. Dädem de düşünmeýärmiş ony. Bir gün diýipdir şuny, men gitdim çünüp geldim. O da oturşada şey diýdi haşy. Aýal bärik gel wede şu namaz okaýanda düşünip okaýyn bolmuşdyk. Men gidip öwrenip geldim. Dawat tebliğe gitmeden süreyim. Halka heniz kafirleriň musulmançylygyndan çyn gidilmeli heniz. Heniz sen öz ogluňyşyňa din diýanet öwrenmeden çyn gitmeli. A sen ogluňyşyň dursun. Heniz özüň öwrenmeden çyn gitmeli. Özüň öwrenmeden çyn. Nirde öwrenmeli? Nirde öwrenmeli? Ahun abi ýetirip bilemzak diýdi. Näce gitmeli oňa diýdi. Men arada birine diýdim, sen fekret diýdim, üç gün sen meýirläp ýatypdyrsyň diýdi. Ýaman ýerden tutduň diýýärsiň. Sen fikret diýdim, sen şo maňa ardy ýatmaýarsyň näme bizden? Mirläp 7 güne 7 gün ýatýar Hudaý saklasyn. Gaty sine pähli bolýarsyň, o 7 gün bar ahym. Zerdi dawasy işini tapdyň otam. Ýatmaýarsyň näme? Şonda näme etýär? Gün oňsa az edýärsiň biz. Näme bolýar? Taha diýip birden dostumyz bar tada kürende. Şohy etýär da, şohy. Falanjan, nirek barýaň? Ýoluň ugrunda hamana men otyryn diýe. Adamlar biraz düşünjek, falanjan nirek barýaň? O, Gürgeniň ýanynda birden kargirlik iş bar, şoňa barýan. Berekella bala, Allah kuwwat bersin, gaýrat et. Falanjan sen nirek barýaň? Tehrana barýan. Haçan geljek? Aý, 4-5 aýdan urup gelerin. Falanjan sen nirek barýaň? Türkiýä barýan. Haçan geljek? Aý, pasportda report bolsa bolar daý. Üç ýyl işlejek, berekella, Allah kuwwat bersin, gaýrat et. Yzyndan hemme kişi bara teşwik etýärler. Palanyň ogly oňarýar. O aýal sada etmeýär ha. Aýalyny fesada çekilämasyna hiç kim pikir etmeýär. Hiç kim pikir eden aha. Yzyndan pullar iberýärmi ha? Oňa da pikir etýän ýok. Palanja sen nerek barýaň? Üç güne barýan. Üç gün näme bolýar? Eý şi 40 parzyny da bilemak men. Ha, namazyny da kän ugrama. Aý, el çeksen nire? Ha, günüň şunda ýokmy sen? 40 güne de barýan diýseň ýüregi ýalyp ýatyr. Emma Türkiýä ýylba ýyl gidilýär. Türkiýede kim bilýär rızgy ruzyny? O taýda başga bir berýän Hudaýdan başga Hudaý barmy? Ýa dünýä diýanete gitmek bolsa, nirek barýaň, näme işiň bar? Günäňşiň ýokmy seň? He? Günäňşiň ýokmy seň? Sen şu sen ölseň, sen berýärmi kalýaň günäňşiň seni? Biz pikir edýäris, günäňşiň biz berýärmi kalýar. Men şu wagt ölsem, oglanşak aç ölermi? Sen ölseň, oglanşak aç ölermi kalýaň seni? Işlemeli diýen gürrüň ýok. Emma diýanete musulman dogan zähmet çekmek gerek.